Türkmenistanda Aşgabat gününe soňky jaň dawarasyna we may aýynyň soňky ýekşenbesinde bellenýän türkmen halasynyň gününe taýýarlyk görülýär. Uly taýýarlyk çäreleri soňky günlerde Balkan vilayatynda gözeýilýär. Çäreleriň biri Balkanawatdaky kitaphananyň öňünde beýleki Abadanyň kenar ýakasyndaky Älen Goşar parkynda geçiriler diýilip planlaşdyrylýar. Bu bayramçylyklara taýýarlyklar üçin yerli böjedi şäherlerinden ýene-de pul toplanýar. Tapşyrylýan puluň muktary 50 manat. Bu barada Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary 23-nji maýda gurrun berdiler. Türkmenistanda onlar çyl bäri bellenýän haly bayramy may aýynyň soňky ýekşenbe gününe gawat gelýär. Aşgabat günü bolsa 25-nji maýda geçirilýär. Bu sene Türkmenistanda orta mektebi tamamlayan okuwçylar üçin soňky jaň dawarasyna hem gawat gelýär. Şunlar Balkan vilayatynda görülýän taýýarlyklar soňky jaň dawarasyna hem degişli 24-nji maýda Abadanyň amfiteatrynda soňky jaň atly konsert geçiriler we oňa meşhur aýdymçylaryň gelmegine garaşylýar. Habarçylaryň sözlerine görä orta we orta hünär mekdepleriniň okuwçylary bu konserti bilet satyn almaga mejbur edilipdir. Akşam saat 19-da başlanyp 21:00 çenli dowam etjek 2 saatlyk konserti biletleriň bahasy 100 manatdan başlanýar. Bu konsert bilen bagly guramaçylyk işlerine mektep mugallimleri we polisiýa işgärleri hem çekilýär. Olara tertip düzgünün berja etmek, şol sanda okuwçylary konsertden soň guramaçylykly tertipde öýlerine alyp barmak tapşyrylypdyr. Okuwçylara gözegçilik işleriniň puhtalandyrylmagy mekteplerdäki soňky jaň dawaralaryna hem degişli. Häkimligiň birim bölüminiň hünärmenleri soňky jaň dawarasy bilen bagly oturuşyklary mekteplerde kiçik görnüşde geçirmegi, her uçurma gözegçiligi güýçlendirmegi buýruldy. Soňky jaň dawaralaryny ýaşlaryň kafe, restoranlarda geçirmeligi üçin restoran hojaýynlaryna berk duýduruldy. Enatalardanam dilhat alınýar. Dip ýagdaýdan habarly Çeşme efirde adyny agdamazlyk şerti bilen Azatlyga gurrun berdi. Mektebi tamamlayan ýaşlaryň adaty dawaralary we akşamky oturuşlyklary soňky ýyllarda berk çäklendirilýär. Dilden edilýän gadagançylyklary häkimetler howpsuzlyk we ýaşlaryň ahlak meselesi sebäpleri bilen düşündirýärler. Soňky jaň dawaralary we soňky akşam oturuşlyklary adatça mektep uçurumlarynyň enatalary üçin uly çykdyjylary hem göz öňünde tutýar. Käbir maşgalalar birnäçe müňe ýetýän çykdyjylary asla götürüp bilmeýär. Soňky ýyllarda mektebi tamamlayan ýaşlaryň arasynda paçygaly ýagdaýlar hem göze çakypdy çärelere gatnaşyp bilmedik etkinjekleriň arasynda öz janyny kast etmek ýaly ýagdaýlar hem döräpdi. Balkandaky habarçymyz şu günler yerli mekteplerde soňky jaň dawarasyna girdilýän çäklendirmeler bilen baglylykda enatalar bilen geçirilen ýygnaklarda hem sebitde ýaşlaryň janyny kast etmek bilen bagly ýagdaýlaryň birnäçesiniň bulundugy aýdylypdyr. Azatlyk radiosy bu ýagdaý dogrusynda yerli resmilerden maglumat alyp bilmedi. Döwlet tarapyndan soňky giýje oturuşlyklaryň gadagan edilmeginiň arasynda okuwçylaryň 31-nji maýda ýa-da 1-nji iýunda bu çäreleri öz aralarynda şahsy görnüşde geçirmegi planlaşdyrýanlygyny habarçymyz aýdýar. Birnäçe mektebiň okuwçylary ýaşlyk edip bir-birinden galmaýarlar. Türkmen wastinni 5-6 ýyl bäri soňky jaňdan soň gyýylaryň öl halýan sınıfdaşı bilen duşmagy moda boldy. Köp enatalar muny günwatar medeniýetiniň aralaşmagy diýip hasaplaýarlar we bu çäreleriň öňüni almagy finansiýarlar. Emma döwlet we enatalar näçe gadagan etseler-de bu çäreleri ýatyrmagy başarmaýarlar. Dip Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylaryň biri öz pikirini paýlaşdy. Türkmen resmileri we döwlet mediasy döwlet tarapyndan guramalaşdyrylýan dawaralar üçin ýylatdan pul ýygnamak we mektebi tamamlamak çäreleri bilen bagly girdilýän çäklendirmeler barada resmi görnüşde habar bermeýärler.